Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlar hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 23-nji noýabry hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Belgiýanyň häkimetleri Parijde bolan terrorçylykly hüjümüň derňewleriniň çäginde 20-nji noýabrda polisiýanyň Brüsselde 16 adamy tutsak edenligini habar berdiler. The Federal Prosecution's Office and the Brussels Investigating Judge specialized in terrorist cases. Owganistanyň milli bütewi hökümetiniň ýol başçysy Abdullah Hizbut Tahrir islamçy toparynyň ýurdun howpsuzlygyna hökm salýanlygyny duýdurdy. Tabal bu tawajjuh näşde sazmany beram Hizbut Tahrir faaliýetleri ziyade dara der. Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary öz güýji bilen süýşýän çäge garşy görüşýärler. Süýşýän traýan çägeleriň awaran howpsuzlygy Tronovosyndan göçmeli bolan owalaram azdan. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Belgiýanyň häkimetleri polisiýanyň 13-nji noýabrda Parijde bolan terrorçylykly hüjümüň derňewi bilen baglanyşykda geçiren reýtleriniň netijesinde 20-nji noýabrda akşam Brüsselde 16 adamyň tutsak edilenligini habar berdiler. Belgiýanyň federal prokuraturasynyň metbuat wekili Van der Sipt 13-nji noýabrda eden çykyşynda reýtleriň netijesinde ele salynanlaryň arasynda esasy günäkär bolmakda guman edilen Fransiýaly töweşiji Salah Abdel-Salamyň bolmanlygyny habar berdi. Salah Abdel-Salam is not among the persons arrested during the search. Geçen gece Brüssel regionunda we Belgiýanyň Vallonia regionunda geçirilen bu gözlegi işleri 19 binada amala aşyryldy. Belgiýanyň premier ministriniň islam ekstremistleriň sadlaşykly köp sanly hüjümleriň çynlyky we gutulgusyz howpunyň bardygyny aýtmagynyň ýa-ni Brüsselde eglan edilen ýokary derejeli hüşgärlik ýagdaýy saklanýar. Irak Kürtleriň öz-özüni dolandyrýan Demirgazyk regionundaky uçuşlaryny Ortadan goňşy Siriýada howadan amala aşyrýan töweşleri sebäpli günlük ýatyrdy. Irak graždan aviasiýasynyň resmiýetleri 23-nji noýabrdan başlap Erbil we Süleymaniyh şäherlerine uçuşlaryň ýatyrylmagynyň syýahatçylary goramak maksadyna gönüktirilenligini sebäbi Hazaryaka regionundan Siriýa atylan raketalaryň we uçurlaryň Irakyň Demirgazygyndan geçýänligini aýtdylar. İsrail'in polisiýasy Ýerusalemiň merkezi bazarynda 2 Palestin ýetkinji gyýdyn gartaşan bir adamy gaýtçy bilen pyçaklandyklaryny, soň bolsa oka tutulandyklaryny aýtdy. Polisiýa gyýlaryň biriniň atylyp öldürilenligini, beýlekisiniň yaralananlygyny habar berdi. Yaralanan 70 ýaşly adamyň hem palestinlydygy soň anyklandy. Bu ýagda 23-nji noýabrda Ýerusalemiň Mahane Yehuda atly meşhur bazarynda ýüze çykdy. Soňky 2 aýda Palestin hüjümçileri 18 İsraillini esasan pyçaklap öldürdüler. 88 Palestinaly Israil tarapyndan atylyp öldürildi. Owganistanyň Demirgazyk gündogarynda 5,9 magnitudaly ýer titreme boldy. Owgan resmiýetleriniň aýtmagyna görä ýer titremäniň merkezi Owganistanyň Pakistan, Hytaý we Täjikistan bilen serhetleriniň golayynda az ilatly regionda ýerleşipdir. Owganistanyň tebigy betbagtçylyklary boýunça müdirliginiň ýol başçysynyň orunbasary Muhammed Aslim Sayas ýer titremäniň pedallary we ýetiren ziýany barada maglumatyň ýokdugyny 23-nji noýabrda erden aýtdy. Ýer titreme 20-nji noýabrda akşam boldy. Yer sarskyny Owganistanda, Pakistanyň Demirgazygynda we Hindistanyň paýtagty New Delhi'de duýuldy. Gazi ekspert edici döwletleriň 23-nji noýabrda Tehranda geçirýän sammitiniň öňü tirasynda 2 günlük resmi tapary bilen Irana baran Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Iranyň prezidenti Hasan Rouhani we baş ruhany lideri Ayatullah Ali Khamenei bilen duşuşdy. Gepleşikleriň netijesinde Türkmenistan Iran bilen söwda-ykdysady hyzmatdaşlygy östürmek üçin uzak möhletleýän programmany işläp düzmegi teklip etdi. Türkmenistanyň resmi maglumatlaryna görä 2015-nji ýylyň 9 aýynyň dowamında
dowamında Türkmenistanyň Iran bilen harit dolanşygy 2 milliard 620 milyon dollara yetipdir we geçen ýylgysyndan 2,2% ýokurlanypdyr. Şeýle-de Türkmenistanyň we Iranyň arasynda bar bolan ylalaşygy görä geljeki 10 ýylyň dowamında ýurtlaryň özara harit dolanşygyny 60 milliard dollara yetirmek planlaşdyrylýar diýip türkmen mediasy habar berýär. Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin Iranyň ýolbaşçylary bilen gepleşik geçirmek üçin Tehrana bardy. Gepleşikleriň Siriýa gönükdirilmegine garaşylýar. Moskwa we Tehran Siriýadaky grajdan uruşynyň dowamında prezident Bashar al-Asadyň esasy ýaranlary bolmagyny galýarlar. Siriýany halkara sanksiýalarynyň goraýan ortaýat 30 sentýabrdan beri ýurtda Islam döwleti adly ekstremist toplaryna garşy howadan hüjüm edýär. Iran Siriýanyň hökümetine öz harby geňeşçilerini ýollar. Putin 23 noýabrda Tehranda gazy ekspert edici döwletleriň sammitine hem gatnaşýar we Iranyň baş ruhany lideri Ayatullah Ali Khamenei şeýle-de prezident Hasan Rouhani bilen duşuşýar. Krim ýarymadasynyň ilatynyň 4-den 3 bölegi 23 noýabrda hem elektrik energiýasyz galdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we sagatyň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýar. Belgiýanyň häkimetleri 13 noýabrda Parijde bolan terrorçylykly hüjümüň derine bilen baglylykda polisiýanyň 22 noýabrda reýd geçirenligini we bu çäranyň netijesinde Brüsselde 16 adamy tutsak edenligini habar berdiler. Terrorçylygyň howpy bilen bagly ýokary huşgärlik derejesindäki belgede geçirilýän çäreler barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinläýäli. Belgiýanyň häkimetleri 13 noýabrda Parijde bolan terrorçylykly hüjümler baradaky derňewler bilen baglylykda polisiýa tarapyndan 22 noýabrda geçirilen reýdlerde Brüssel regionuna 16 adamyň tutulandygyny aýtdylar. 23 noýabrda Belgiýanyň federal prokurorlugynyň sözçüsi Erik van der Zipt esasy günäkär diýip guman edilýän Fransiýada doglan Salih Abdülislamyň ele salynmandygyny bildirdi. Salah Abdeslam is not among the persons arrested during the searches. Öldürüleriň dewamyna tutulan adamlaryň arasynda Salih Abdülislam ýok diýip Van der Zipt aýtdy. Belgiýanyň resmileri dewam edýän derňewler we hawpsuzlyk operasiýalary sebäpli tutulan adamlaryň kimlerdigi we olara näme günälerin bildirilýändigi barada jekmejek maglumat bermekden saklanýarlar. Parijde Britaniýanyň premier ministeri David Cameron, Fransuz prezidenti François Hollande bilen birlikde kırgınçylykly hüjümlerde 90 adamyň ölen ýeri bolan Bataclan konsert zalyna bardy. Cameron Siriýada Islam döwleti toparynyň jeňçilerine garşy alınıp barýan hawa zarbalaryna Büyük Britaniýanyň hem goşulmagy üçin parlamentiň razylygyny sorajakdygyny aýtdy. Öten akşam Belgiýada geçirilen reýdlerde Brüssel regionuna 19 öý, ýurduň Valanya regionuna ýerleşen Şarlagoy şäherine hem 3 öý döküldi. Häkimiýetler ýara partlaýjy massalaryň tapylmandygyny aýdýarlar. No further information can be given about the objects found, nor about the identity of the tapılan zatlar barada ya tutulan adamlaryň kimlerdigi barada mundan artyk maglumat berip bilemzok. Entek tapılan ýara ýa partlaýjy ýok diýip Van der Zipt aýtdy. Brüssel şinde de öňküsi ýaly ýokary derejeli huşgärlikde. Bu ýerde 4 derece hawpsuzlyk huşgärligi 21 noýabrda aglan edildi. Belgiýanyň premier ministeri Charles Michel 22 noýabrda metbuat ýygynyna şeýledidi. Je confirme, comme j'ai pu l'indiquer hier, que ce que nous redoutons, c'est une... Dün belleşim ýaly tasdiklaýan. Biz Parijde çalymdaş bir näçe adamyň dürli ýerlerde dürli hüjümleri geçirmegi mümkin diýip gorkýar. Potensial nişanalar märekeli ýerler bolar diýip pikir etmäge esas töredýän alamatlar bar. Biz mysal üçin bular sewda merkezleri, sewda köşeleri ýa jemgyýetçilik transporty bolar diýip pikir etýär diýip Michel aýtdy. Brüssel'in metro sistemasy, mektepler we universitetler 23 noýabrda ýapyk galar. Michel ýagdaýa 23 noýabrda öýleden soň täzeden garalar dedi. Ol soňra hem şäheriň mümkin boldukça salt adaty ýagdaýa dolanmak üçin ähli zat edilýär diýip sözüniň üstüne ýetirdi.
Heptäniň ahyrynda Belgiýanyň paýtagtyna metro ulgamy ýapyk galyp, futbol oýunlary ýaly märekeli çäreler ýatyryldy. Parisde 130 adamyň başyna ýeten hüjümleriň jogapkärçiligini Islam döwleti topary öz üstüne aldy. Janynyň geçen bombasylaryň ikisiniň Belgiýada ýaşandygy anyklanandan soň Brüssel geçirilýän derňegleriň merkezine ýöwürildi. Paris hüjümlerini Qur'an diýip guman edilýän 28 ýaşly Abdulhamid Aba Autem Maroko asylly Belgiýaly. Ol 18 noýabrda Paris'in goýunda geçirilen reýtde Fransiýanyň howpsuzlyk güýçleri tarapyndan asylyp öldürildi. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Awganystanyň hökümeti islamçy ekstremistleriň täsiriniň ýaýbanlanmagyna aladalanma bildirmegini dowam etdirýärler. Milli Bütewi hökümetiň ýolbaşçysy Abdulla Hizbut Tahrir islamçy toparynyň ýokary gujaýlaryna täsir ýetirýänligini aýdýar we bu ýagdaýyň ýurdun howpsuzlygyny hökm salýanlygyny belliýär. Awganystandaky habarçymyz Şamirdan Ulumradynyň maglumatlaryny dinläli. Awganystanyň Milli Bütewi hökümetiniň ýolbaşçysy Abdulla Hizbut Tahrir atly toparyň Awganystanda gitdigiçe güýçlenýändigini aýtdy. Bu toparyň hereketiniň öňüne almak üçin çäre görülmeýändigini doktor Abdulla ma'lum etdi. تابال به او توجه نشده سازمان به نام حزب تحریر فعالیت‌های زیادی دارد در محیط Awganystanda dürli radikal toparlar hereket edýär. Şolaryň birisem Hizbut Tahrir atly topardyr. Awgan Bütewi hökümetiniň ýolbaşçysy Abdullanyň aýdyşyça Hizbut Tahrir aslynda terrorçy toparlaryň destekçisidir. Jeňçileriň maksadyny ol raýat adamlaryň arasynda wagt edijidir. Hizbut Tahrir Awganystanda näresmi islamçy topardyr. Hizbut Tahrir toparynyň täsiriniň Awganystanda ýaýylmagy hawatirlerme döretýär. Bu topar Awgan ýaşlarynyň arasynda öz tarapdarlarynyň sanyny artdyrýar, diýip doktor Abdulla aýtdy. این حزب ملکی احزاب تروریستی است که تشویق میکنه نسل جوان و مردم. Gündogor Awganystanyň Ningerhar vilayatynyň universitetiniň okuwçylary arada protest geçirip Islam döwleti atly toparyň we Talibanyň baýdanyny galdyrdy. Şondan soňra Awganystanyň Milli Howpsuzlyk Gullugy 27 okuwçyny tutsak etdi. Awganystanyň Milli Bütewi hökümetiniň ýolbaşçysy doktor Abdullanyň aýtmagyna görä ýurdun ýokary okuwçylarynda Hizbut Tahrir atly topara tabyn bolýanlaryň sany köpelipdir. Ýaşlardan bu topara goşulýanlaryň sany artýar. Ilmi jaýlara radikal toparlaryň agdalarynyň aralaşmagy ören howpuldyr. Bu ýagdaýa Awgan howpsuzlyk goragy güýçleri aýratyn üns bermelidir diýip doktor Abdulla aýdýar. حزب تحریر فعالیت‌های زیادی دارد در محیط اکادمیک فعالیت‌ها به شکل وسیع صورت Awganystanda onlarca siyasi partiýa resmi taýdan hasaba alındy. Şolaryň arasynda islamçy toparlaram bar. Ýöne Awganystanyň Adalet Ministrliginde henüz Hizbut Tahrir atly topar registrasiýadan geçmendir. Şoňa garamazdan bu toparyň ýygnaklар geçirip hemem sosial media arkaly Awgan hökümetine garşy il arasynda wagt edýänligi aýdylýar. Awganystanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Salih Muhammed Salih böyle hareketleriň öňüne almak üçin döwletiň çäre görmeligini aýtdy. Emma Awgan Milli Bütewi hökümetiniň düzüminde özara oňuşmazlyk bar. Şu fursatdan terrorçy toparlar peýdalanýar. Ekstremist toparlar ýurtda azad erkin hereket edýär. Ýurdun gelejegi üçin bu ýagdaý uly hatardyr diýip deputat aýdýar. تحریکا که جور شو با خلاف نظام باشه باید مسئولیت داره که جلوی همیتون حزب بگیره ولی اینا Hizbut Tahrir atly toparyň dibi Palestinde tutulupdyr. Talib rejiminden soňra Hizbut Tahrir atly topar Awganystanda da öz hereketine başlapdyr. Bu toparyň regionyň böleki ýurtlarynda da gizlin işleýändigi aýdylýar. Emma Awganystan ekstremist toparlaryň hereketi üçin iň amatly ýer hasaplanýar diýip bilermenler aýdýar. Şamirdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin.
Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Territoriýasynyň uly bölegini çöl eýleýän Türkmenistanda çägäniň süýşmegi köp duş gelýän ýagdaýdyr. Ýurtda süýşýän çäge garşy işlenip düzülen we belli bir derejede ulanylýan çäreler hem bar. Emma Balkan vilayetinde käbir owalaryň ýaşaýjylary öz ýaşaýan ýerlerini süýşüp gelýän çägeden goramak üçin öz güýçlerine dayanmaly bolýarlar. Bu ýagdaý barada has çekmejek maglumatlary kärdeşim Tehranyň Türkmenistanly ýa-da Jamal Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşliginden dinläli. Amanrada Balkan vilayetindäki süýşýän çägelerin käbir owalary howp awandyrýandygyny habar berdiňiz. Bular haýsy owalar? Bu owalar esasen Karagum çölüniň merkezinde ýa-da onuň demirgazygyna gün ortasyna ýerleşýän owalar. Eger an owalar atlandyrmaly bolsa, onu bereket kazandy etrawynyň azy goýy, düňçi, kizlik ýaly owalar bar. Ýa-da bolmasa Serdar etrawyndaky Karayılgın ovası hem de Karayılgın ovasının konsulukdaki ulu rabat ovalarını da şoğup avanya. Yani bu hoğuptun ovaları avanmak bilen säätlen ben eysem Aşkavat Krasnovosk aralığındaki şahsı yolunda belli bölüklerini hoğupun falyan. Amanrada howp diýeniňizde ne takyk aýdanyňyzda nämen gödöňde tutýaňyz? Şeýlede şu neçen şu howp bilen baglanyşykly bolan bir ýagdaý barmy? Howp süýşýän tägelen tebii howp. Şol süýşýän tägeler ötken ýeriň uğruna göre süýşüp sırat owsyndak ýollary bekleýärler. Ýa bolmasa owdak mal ýasaklaryny sırgyn tägeler gömýär. Ine şol uzak ýyllaryň dowamyny ünsverilmezdigen şol süýşýän sıraýan tägeleriň awaryň howp sebäpli döwlet tronovasyndan göçmeli bolan owalarym azlar. Meselen Serdar etrawynyň Karayılgın ýa-da Ester döwrüne atlandyrylan 40 ýyllyk owasy Karagumyň demirgazyk böleginde demirgazyk doktorýan ýerine ýerleşýärdi. Şol owada da orta mektep mady medisina punktdan mady hani 30'a ýakynlayan 10 otlardan ýaşaýjylaryň mady ýöne sıraýan süýşýän çägelerin öňalmalygy sebäpli şol owa mundan 10 ýyl çemek wagtdyr jaýlaryna mektebim terk edip ondan 6-7 kilometr demirgazykda kadimki Uzoy akawasynyň uğruna goly ýerdäki uly rabat owasyna göçmäge mezur bolurlar. Ýaşaýjylaryny gaýry hajatlar üçin gerekdäler täzeden tanlyny. Şeýle misallar başga da bar. Amanrada bu süýşýän çägeleriň öňüni almak üçin ýaşaýjylaryň käbir çäreleri görýändigini hem bellediňiz. Bu nähil çäreler? Bu çäreler bir mejburlukdan bir wagtlaryň çöwürlen çäreler meselen bereket etrawyna degişli az goý hem de düň şowlarynyň ýaşaýjylary özüm süýşýän raýan çägeleriň nesden hasaplanýan owalaryň ýaşaýjylary özleriniň şahsy hasabyny ýörüýte ýük maşinalaryny ýörüýte tehnikany tutup owanyň içine zaýnyň gatlaryna kömek sözlüklerini tran ýüşen göçýän çägeleri maşina ýüklep owadan eski daşlykdaky şokotlukları çektirýärler. Bir ardanmışynyp her maşina hem de maşina ýükleýän tehnika edilýän syzy täze pulyň 50 mandy eger pulyň öňkümmetine geçirsek her reýs 250 mandy durýar. Özüm şol owalaryň ýaşaýjylarynyň çarwadarlaryň aýtmagyna görä täze telli meselem az goý owasynyň ýaşaýjylary eýýän bir awyrsyz ulusda diýen keliminiň manatlyk etdirler düň şowusynyň komşeýle ýöne bir wagtlaýynda täbäri 1 ýyldan 2 ýyldan şo çägelen ýeliň ötýän uğru bilen ýygyny dolanyp gelmegi täzeden owalara gumturamagy bir bolaýmazdy da ähtimal we juda hakykata golaýlar.
Yaşayıcılar bu çägelerin süýüşmeginiň öňüni almak üçin kömek sorap, değişli resmilere yüz tutupdurlarmy? Size bu barada maglumat barmy? Değişme resmilere yürüytü yüz tutan erekler zudakan, yönü şu paltalar dağısı deyen üçün. Ağaçlarının yer kertmeyerli üçün adamlar mecburi ýagdaýda özünün maşgaly büdjetine agram salyp obasına kapsyna üýşen çägelerin halyan howpundan diýilmeli bolýar. Amandrada Balkan vilayetinin gepleşiginde atnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sag bolun, iýiňiz rawat bolsun. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanlylar korrupsiýanyň jemgyýetiň ähli gatlyklaryny gurşap alanlygyny bu ýagdaýyň goşun gullugyna hem degişligini aýdarlar we gulluk borjundan sypmak bilen bir hatarda käbir halatlarda gulluga alınmak üçin hem indi para tölenýänligini gurrun berýärler. Liwap vilayatynyň ýaşaýjysy öz adynyň efirde tutulmazlygyny sorap Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş boldy we käbir maşgalalaryň para bermek için pulu bolman soň ýaşlarynyň goşun gullugyna gidip bilmeýän galýanlygyny gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Naçylowanyň geçiren bu söhbetdeşligini dikkatiňize hödürleýäris. Gulluk etýän oglanlar şu gullukdan gaçýan oglanam ýaşy gulluk etmäne ýaş oglanlar höwesle gitdilermi? Höwesle gidi gaçýan iş bilen gullukdan gaçýan oglana işdemek. Gidiyorlar bahaylar gidecek deyip. Atalar onu iyi verecek oluyorlar. Hadir şonan pul tıkmasan alan ok deyip jogrunylar atalar. Şukullayı verecek o zaman pul tıkmalı deyip aydı şeyler heleyler. Hayran alyen men. Öňe mana yalvarmam iyi ver pilemiz oktuk. Indi pul vermesen alan ok deyip jogrunylar eneler. Şu armiya iyi verecek kusuk çağımızı pul vermesek alan ok idine gaytarya deyip. Onu wagtynda hasabal boyun kamadyň öýe çağıran okmy? Çağırandam gaytarya da alman. Şu pul tıkmasan alan ok da ansat. Şu pul vereler al iki diye olar gaytar koyar ya. Olardan pul veresi gelmeýär-de. Ya bir yaxşırak yere dişir deyip bahana berýärler puly. Ya oňatyrak yere goý oglum deyip berýärler. Şu bahana bilen pul alyp öwrenipdirler beýen kamadyň algan. Şonuň üçin pul tykasa, şu pul tyklan oglum gidendir şu gün armiýa çağırylsa. Beýleki aşnaňy ýerde gaýt gelýär. Näçin gaýt geldik hadise biler pul vermendik şondan gaýt gelýär deyip. Gürrün şonyan gürrünler köp. Saçakta otursan mana sizler yani eneler jogran oturýar-da. Bizim pulumuz var artyp durun. Pul bermeyi verecek de çağalarımız armiya. Alsa alır, almasa almasın deyip. Sonra özdegiler giden sonrası yeni olanın iç koyup başlıyor. Bak bizlerin pul verem al kenik. Alır yani vaktinde kutar kelirdi deyip son pişmanam ediyorlar. Berilen pulun mütsörü arada näme aýdylýar? Mütsör näme eşit görem okşy pul alýar diýip jogran ýaş geller hemmesi. Bizim oglumuz gaýt gelipdir mana bu ýandaky ýoldaşyny alyp gidipdirler pul berdi atenes pul tykdy. Bizim ýagdaýymyz ýok pul tykmana diýip jogran oturýarlar. Şunuň ýalyk 2 ýyl 3 ýyl ýygyna gaýdyp şu gulluga gitmän gedip beren oglan barmy? Bar. 2 ýyl gidilmän ýerlerken wagtmana men öz eltime oglam gidilmän öýünde gezip 1 ýyldan soň gitdi. O deňler gutar keldi armiýany. Bizler pul berjekde alsalar diýip gezdirdi. Pul vereler o soň gitdi. Ýöne 3 ýyl 4 ýyl gidilmän ýören bolýar. 2 ýyl 4 ýyl gezip berýärler. Bilemek 1 ýyl galýarlar öz deňlerinden. Soňa olaram gidiyor azana alyendir plan etmese. Şolar gulluga höwes bilen gitjek bolýandylar sebäbi häzir gulluk gowy diýilýär da gowy iýmit berýär, gowy iýmit berýär diýilýär. Şoňa oglanlaryň höwesi bar-da. Höwesi bar oglanlar gitjek derä alsam gitjek diýip özleri öz barabarlaryny galasy gelmeýär-de olaryň. Şol barabar gitse bir barabar gutar kelýär-de olardan iýe galtasyň ýene soňky ýyl gitmeli bolýar, 6 aý soň gitmeli bolýar. Onuň barabar git gutar kelen gowy dämi? Şu bir kaçıp terk gelen bolýarmy? Ýok, kaçyp gelen ýok. Gullukdan kaçyp gelen adam ýok. Häzir gowy diýä öwýeler, öňler urýar ekeni. Indi bolsa şu komandirler gözlegçilik edip çağalar urdurmany goýanok, naharnam ýakşy berýär diýip aýdýarlar. Meniň indi akdyklarym gitdi de gitse de men bilemek eje tatbilýändir de. Meni meýdandan eşdiýende indi gowy. Ona şu ýygynyň gatnalýarmy? Ýygynyň bar kelýär ejeleri. Doglanyň diýip barýarlar, persagasyny bar kelýärler. Näşe persaga nähile garaýan şu kasam kabul edilsege enatalar çağırylýar, maşgaladan köp bolup gitdiler. Şoňa ýolda kynçylyk dörýär diýilýär, ýol otlaryny bilet tapylman. Şoňa enat hökümde nähil garaýan?
Eneler begen kitiyer pırsagas var oğlum deyip bakana öyle görkeler deyip diyorlar. Hem zat alıp şehirde iyidir biçirip şu pırsagasını havalı edersen bir yere koyan bilecek ol ki diyorlar enatalar. Bildi bolsa al yeler çasını olsa mal ki diyorlar ya satılıyor şu vakti kasadan al yeler öngüreginden. Begen ki diyorlar kaytan pırsagasını deyip. Şüplezillik oğlaları var mı yazılsın? Kulluktan gelende nehilik eğneşikte gelyeler. Kulluktan gelende özü Kırgızdan eğneşte gelyeler, soldat eğneşte gelyeler. Börden eğneşet periyelerge. Utanman ki şu eğneşlerini giyikeliyorlar. Soldat eğneşli gelyeler, Kırgızdan eğneşli gelyeler. Onun kulluğu Türkiye'len şolara iş mümkünçülüğü olan yok mu? Yok, iş yok, mümkünçülük yok, fakirlere iş. Nereden olsun iş tapılması? Habarçymy Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediniz. Hormatly radio dinleyijiler, eferde gozgalyan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebookda Azatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalaryna tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Gepleyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Täjikistanyň milli pulu somonynyň hümmeti pesagaşdy. Soňky günlerde Täjikistanda bir Amerikan dollarynyň bahasy 7 somonydan geçdi. Bu ýagdaýyň ykdysady sebäpleri we ýaşaýjylara ýetirýän täsiri barada kärdeşim Sahranyň maglumatlaryny dinläli. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede bir Amerikan dollarynyň bahasy 7 somona bardy. Şol bir wagtda Duşanbeň valuta alyş-çalyş nokatlaryna bildirişlerde bir Amerikan dollarynyň 6,17-6,18 somonydan satylýany bildirilýär. Duşanbedäki valuta alyş-çalyş nokatlaryna ýüzlenýänleriň berýän maglumatlaryna görä, bir Amerikan dollarynyň bahasy 6,95-7 somona deň bolupdyr. Duşanbeň valuta alyş-çalyş nokatynyň bir müşterisi Azatlyk radiosynyň kulluğuna beren maglumatında bir Amerikan dollaryny 7 somoni 3 dirama satın alındygyny aýtdy. Käbir alyş-çalyş nokatlary bir Amerikan dollaryny 7 somoni 3 diramadan, käbirleri bolsa 7 somoni 8 diramadan hödürlediler. Maňa 1 dollary 7 somoni 3 diramadan satmagy teklip eden valuta alyş-çalyş nokaty paýtagtyň 1 dollary iň pes bahadan hödürleýän merkezide diýip Täjikistanyň müşteri aýdýar. Täjikistanyň Milli Bankynyň 23 noýabr üçin kesitlen kursuna göre bir Amerikan dollary 6,67 somona deň. Şol gün amala aşyryljak bank dolandyrşylarynyň ählisi bellenen kursa laýyklykda geçirilmeli. Ykdysadyetçileriň pikirine göre Täjikistanda milli valutanyň hümmetiniň pesag açmagy ilk başdan Orsiýetiň ykdysadyetindäki krizis bilen baglanşykly. Bu krizis Täjikistana iwerilýän puluň möçberiniň Amerikan dollarynda 30 göterim çemesi peselmegine getirdi. Täjikistanyň Milli Bankynyň maglumatynda ýurda iwerilýän puluň 90%-ni ors rubly emile ýetirýär. Ekspertleriň sözlerine görä Täjikistana ors rublynda iwerilýän puluň möçberi öňküsinden kemelmändir. Şol bir wagtyň özünde soňky ýylyň dowamında Orsiýetiň milli pulunyň hümmeti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna we ýewro pul birligine görä tas 2 diýen ýaly pesagaşdy. Bu hem Täjik somonysynyň hümmetine negativ täsir ýetiren esasy faktor hasaplanýar. Täjikistanyň milli pul birligi somonynyň dollara bolan gatnaşygy 2014-nji ýylyň sentýabr aýy bilen deňeşdirilende 30% pesagaşdy. Ýagny bu görkeziji 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda 5,15 somona deň bolsa, häzir 7 somona baryp ýetdi. Şu ýylyň may aýynda Täjikistanda dollaryň we ýewronyň bahasynyň ýiti ýokarlanmagy netijesinde Täjik prezidenti Emomali Rahmon ýurduň Milli Bankynyň ýolbaşçylaryny eýleýän wezipesinden boşatdy. Täjik Milli Bankynyň täze ýolbaşçylaryny somonynyň hümmetiniň ýene pesag açmagyny duruzmak belli bir wagta çenli başartdy. Şol bir wagtda ekspertleriň pikirine görä iş ýüzünde dollaryň kursunu Täjikistanda diňe administrativ çärelere daýanyp çäkli döwürde bir derejesinde saklamak başardypdyr. Bu çäreleriň arasynda ýurduň täjirçilik banklaryna resmi taýdan bellenen kursdan ýokary bahadan bank aýlanyşyny ýerine ýetirmegiň gadagyny edilmegi de bar. Şeýle-de ýurtda hususy valuta alyş-çalyş nokatlaryny yapmak ýaly käbir beýleki çäreler hem
görülle. Mundan bir ay odal bolsa Täjikistanyň Milli Banky ýurdun täjirçilik banklaryna bank pul aýlawynyň daşary ýurt valyutasynda erkin amala aşyrmaga ruhsat berilýändigini ma'lum etdi. Şondan soň Täjikistanda dollaryň resmi bahasy ýokarlanyp başlady we ol 6,15 somanydan 6,17 somana ýetdi. Täjikistanyň erkin bazarlaryna bolsa bir Amerikan dollarynyň bahasy 7 somanydan da geçdi. Amerikan dollarynyň bahasynyň degişli pul birligine göre ýokarlanma bilen baglanşykly ýagdaý beýleki Merkez Aziýa ýurtlary bilen bir hatarda Türkmenistanda hem boldy. 2014-nji ýylyň ahyrynda Türkmenistanda bir Amerikan dollary 2,85 manada deň bolan bolsa, 2015-nji ýylyň ýanwar aýynyň birine Türkmenistanyň Merkez Banky bir Amerikan dollarynyň bahasyny 3,50 manat diýip öýlan etdi. Kardeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimize geçirip gutarýar saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.